Nelerden değse değsin iyilerine. Sen kebele, sen umudun benim. Gülümde uçan, ona yüreğim her yerde. Erkek adam ayntayı göre bilyam nasıl? Sen diýäniňem dogry. Ýöne biz size ädim atanmyza, sizem düşünüňiz oga. Onu el düşünem bro. Bana şu bir ýaly gaýdym atylsa, mene düşünürdüm. Bolýa. Sen gowy görüp, duýguňy aýdyp bilmedik gyzyň barmy? Hawa ba? Bolanda sen şoňa gowy görýänligiňi aýdýan ýaly maňa aýda. Ba. Onu seyret. Men seni näçe wagtynlar gowatdym. Ýöne içimdäki gorkudan ýana ýanyna gelip duýgumy aýdyp bilmemedim. Eğer de yüreğinde yer var olsa belki bile olur. Menem seni gowy görýän. Dünyayla kene ha? Hawa. Be, onu men gidip aýdyn oňa. Saňa da kiçikäjik bir fowdum bolar. Men şu gorkymy aýyp beren üçin. Ana görýän samsyk. Düşünem oga men seni söýýänimi. Näme üçin käbir gyzlardan oglanlar gaçýarlar? Şuňky temamyz şo hakynda. Meni bloklady, SMS-me jogap ýazanok, jaňyma jogap ýazanok diýen gyzlar. Birinji berjek sorawym. Siz ol oglanyň nämesi? Birinji gelinimi, ikinji gelinimi, üçünji gelinimi ýa bir halaşyp başladyňyz. Gelinler hakynda innik sapar video düşürjek. Şu videomda men ýaňy bir halaşyp başladyň, gowurşyp başladyň hemme zat gowy ýöne olan birden gitdi. Näme üçin bolýar? Esas iksan sebäbi. Birinji sebäbi belki siz oglany gyzyksyz bolansyňyz. Erkek adam aýal adamdan tapawutlyk bilen gözleri giýje gowy görýär. Hereketde gowy adaptasiýa geçýärler. Şoň üçin erkek adam maşyny gowy sürýär. Aýal adam öz rahatlygyna bakyp arkaýy sürýär. Şoň üçin ýollaş mena şu haýal sürüp barýan aýallar diýe hakykatdan seretýäse aýal bolup çykdy. Sebäbi rahatlygymyza bakyp arkaýy sürýär. Erkek adam hereketde gowy adaptasiýa geçýär. Şoň esasyna siz hereketde bir aw höküne sereden ok siz doly öwrenni, inni hereket etýän bir zada üns berýär. Düşünýäňiz? We siz öz şahsy çyzyklaryňyzy aýyrýaňyz. Näme diýse bolýar janym, hawa janym, seni barlajak, telefonuňa SMS ýazyp sen barlan başga oglan bolup. Hawa barlay. Düşünýäňiz öz şahsy çyzyklaryňyzy aýyrýaňyz. Doýs gapdanyňyza ýolbars duran bolsa, ol gapdanyna ýolbars siz bolsa goýunçyk bolýar. Olam siz aýyp alyp iý kutorýar. We siz oň üçin gyzyksyz. Düşünýäňiz, siziň şahsy çyzyklaryňyz näme üçin bozulyp biler? Belki siz ejeden, kakadan söýgü alan narsaňyz we söýgü mätäçlik bulawlany dogul dykylýar. Ya ejeňizden kakaňyz gabanýaňyz, meňim öz şahsy adyma erkek adam bolsun, bulawlany ýene dykylýar. Olan duýýa. Şahsy çyzyklaryňyzyň size ýokdugyny, liçny granitsalaryň ýokdugyny bilip arkaň hereket etýär. We dol öwrenenden soň siz gyzyksyz bolýaňyz, şoň üçin sizi bloklap goýberýär. Siz gyzyksyz. İkinji sebäplen biri siz bulawlanyň şahsy çyzyklaryny bozýaňyz. Ýani iki sapar halaşdy, gowurşdy, görüşenden soň sen nirede, näme işleýän, kim maýanyňda diýip arkaň hereket etýäňiz. Düşünüňiz, men 18 ýyl bäri näsip bolsa ýylaryny 18 ýyl bolýar bile ýaşaşýanymyza, toý edenimize we 5 tane çaga dowup berermi hasabyna hiç kaçan rowşany sen nirede diýip gören adam däl. Sen erkek adam şu soraw halanok. Nirede bolamda näme? Men bir işli adam diýär. Şoň üçin plan ýerde bolsam plan alaý diýjekdim. Nirakda senip azajyk sözler çalyşyp bolýar. Düşünüň, käbir gyzlar bir kuş tapar, görüşdiler, oglan bilen tanışdylar, giýje ýatman, gurlaşdylar, boldy. Edil öz gelini ýaly alyp barýarlar-da. Sen nirede, näme işleýän, oňla gitme diýdime? Şeýle alyp barýan oglanym sizi spiskden çykaryp, sen kim diýär? Ben tak men alan gelinim däl. Sen kim diýär, spokojno çykaryp goýar. Şoň üçin rodi hemme zat gowy duran ýaly, no oglan sizden gaçýar. Belki ol siz bilen prosto gurlaşmagysländir, awa dost bolmagysländir. Siz bolsa oşo şahsy çyzyklaryny geçip takylýar. Düşünüň, mehran gelin gyzlar, hawa siz hakda birde eşitip biler adam, şoň üçin birden jaňyz alman biler. Ýöne siz hakykatdan hem halayan adam, siz hakda sorar. Sizden sorar ýa-da şoçunmy, ýalanmy şeýle diýip eşitdim diýip. Düşünüňiz, şoň üçin esasy oglan size gaçmagynyň esas sebäpleriniň ikisi siziň öz şahsy çyzyklaryňyz ýok. Siz oglana dakylýaňyz ýa-da siz oglanyň şahsy çyzyklaryny bozýaňyz. Indiki videoda nesip bolsa gelin gyzlar siziň jaňyňyzy näme üçin ýollaşyňyzy alanok. Şoňa jogap bolan video ýazjak.
Videoň soňuna çen dinleýän üçin köp sag bolun. Son şu bir maglumat okudum karaçy. Oglanlar diýe günde 4000 saat söz olanýar diýe. Gyzlar bolsa 8000 saatlyk diýe. Interesne. Hawa. Size hem de daha dikiyerek kaytalamını. Ha? Neçinci yıl aytan akılım? 2004. Fu, gatgarrak kenin lay. Gitti. Salam aleykum. Waalaikum salam. Geldim Allah tanış bol. Dostum Merdan, bulam Sevgi. Marallami? Ey, on internet taqdana xasa odana kenin. Marallas. Nurtaç. Olayn, ona el nurta sen dinga maral. Bas. Ne oynatýan mayo? Meniki neçinci klasa ötken? Oho, näçinji ýyl sen? Meniki 2010-njy ýyl. Egerde men manikür edip oturan gyzy sögsem olum gaharna çalıp oturan lagyny alyp maňa zaňsa olum maňa degmese şo gyzyň maňa boşuna laqatdy bolýam. Duydumcan. Tutak. Oo, malades. Ne. Tutak. Oo. Ay böyle. Önce takmasana. Geldim. Yana. Şu ara şu TikTok'ta la yön lansınayda. O lansınayda dinga bradan sesini de bilýär doğru değil mi? Ava. Senem edýanlaryň kana. Ne geçecek atsam ki? Şu şu ne stanok adam foratda sen o yok dinga lansınayda dip bara yo däl ýany. Sen başga da ses oňurýan Etki var at çakmadyk sesler bana. Ana ama sen neme bolla tit kömek bolýan Tiz kömek aňardan gelýär. Tiz kömek hakyky srosna var ýa-da. Orada ölürüm hayvanım var. Hava. Bence. Torun ashabada gelip prostin tafsir mehruvanat bilerdi. Pa Nur Muhammed Merez tavlat çıkartı ola. Tamam, köp. Surata da alayım mı? Ala bege. Hasan'a çıkartıp bolýan bolsa, niyete çıkartıp bolýan yer ba orada bar bermeliler. Tamam. Bari tamam. Restoran modelini oýlap tapmalagam. Köpüsü diýeli dastavka işte bir model. Yankal banket bir model. Diňe çağalara mahsus banket bir model. Palatka bir model. Diýjek bolýanlarym şol onun yara bir zadyň ilkinçisini etmeli ýa-da üýtköçüni etmeli. Göçürdüň tap ýören oga.